Muhterem Türkmen Portal websaytymyzyň mehriban tamaşaçylary, günnelik ulanýan aýna we aýna önümlerimiz nähil önürilýär bu sorag hememizi gyzyklandyran bolsa gerek. Aýna we aýna önümleri önürilýänçe nähil proseslerden geçýär. Eger bu soraglaryň jogabyny bilesiňiz gelse, önüme çenli gepleşmeden daşlaşmaň, biziň bilen galyň. Mehmanlar, biz dörüjülük toparymyz bilen Ahal vilayatynyň Göktöpe trawyna yerleşen aýna önümleriň bir näçe görnüşlerini önürýän hemde içerki we daşarky bazarlarda giňden tanylýan Türkmen aýna önümleri kärhanasyny. Bul kärhanada size aýna önümleriň önürüşi barada maglumat bermek makul bildik. Taýýar bolsaňyz, geliň desine başlaýyn. Önümçülüğün başı çiğmalardan başlanýar. Her bir önümün düzümünde çiğmalar var. Esasen belläsim gelýän zat bu kärhanada esasen öz ýurdumyzda önürilýän çiğmalaryň ulanylmagydyr. Häzir bolsa gelin hememiz bilelikde çiğmalary önürüşiniň proseslerine hememiz bilelikde tanaşadyk. Yani önüme çenli artık gepleşimiz bilen devam edýär. Gepleşimiz adından belli bolşy. Yani önüme çenli gelýän çenel proseslerden geçýäni size görkezýär. Häzir bolsa ýan gaýtysymyz ýa düzi aýna önümler öndürýän bölümde yerleşýär. Şu bölümüň çalışyp ustasy Osman Remezanow bilen Kötdeşarat Osman Kalamy Nuriyadek Vanna Ergeni bölümini ýerine ýetirýän işimiz barada gurulmaýar aýtamak. Vanna Ergeni bölümimiz esasy pestin aýna Ergeni akja galaýlagyny bolsa alsanakyny enzam usulen degisli galynlyk gerek galynlygy hemde gerek bolan ölçegi alyp bolýar. Vanna bölümünden Powotla bölümine geçirilýän aýna liniýa usulen o taýda da aýna tapynda kesin bölümine geçirilýär. Üstlenip ölçegide da. Üstlenip ölçegide kesilip ammar bölümine geçirilýär. Kesilen aýna bölükleri avtomat usulla ýygnanyp ammar bölümine uradylýar. Osman toprakta olgyply gurulmagyň üçin size bundan beýlerim işimizde onu üstünlikler ardy edýär. Sag bolun. Mehriban tamaşaçylar, Türkmen aýna önümler önürýän kärhanasynyň düzi aýna önümler önürýän bölüminiň dolandyryş otagyna ýerleşýär. Bir zat bellep geçesim elýär. Bu bölümde ähli işler awtomatik usulla ýerine ýetirilýär. Ne görşüňiz ýaly hünärmenler bolsa şol işlere gözegçilik edýärler.
Ýanlar türkmen aýny önümler kärhanasynda öndürilen aýny önümler barada hemde bu kärhanada ýerine ýetirilen işler barada hiç kim tanışmak maksady bilen şol kärhananyň hünärmeni Maral Durdyba bilen sohbatlaşyp bolmagy makul bildik. Maral salam ýene bir gedek. Şu kärhananyňda öndürilen aýny önümler barada ýerine ýetirilen işler barada mehriban tamaşaçylarymyza gysgaça görüňler aýtamiz. Baş üstüne çınar Türkmen aýny önümler kärhanasy Tebetde bir ýer kärhanalaryň biri bolup durýar. Ýurdumyzda ýeketek aýny önümleri öndürýän kärhanalaryň biri. Kärhana esasy 4 sanlyk uly önümçilik bölümlerden ibaret bolup durýar. Kärhananyň çyýmaly baýlaşdyrmak we taýýarlamak bölümi, gaplyk çyş önümçilik bölümi, dizayn önümçilik bölümi, şeýle hem aýnan tenaga taýdan gaýtadan işleýän bölümlerden ibaret bolup durýar. Kärhananyň çyýmaly baýlaşdyrmak we taýýarlamak bölümini şu aýny önümçilik üçin derur gerek bolan çyýmalar, şu aýnanyň düdüminde diýen çyýmalar taýýarlanylýar şo ýerde. Mysal üçin kwarçaga baýlaşdyrylýar. Dalamit we her taş owradylýar. Onuň gerekli derejesini, ýani natri sulfaty, kömür, kalsiýum ýerlenen soda gerekli mukdarda garlyp çyýmalar taýýar edilýär. Esasy bellätim gelýän zatlaryň ýerçinar şu öz ýurdumyzda öndürilýän, öz ýurdumyzda bar bolan çyýmalar aýny önümçiliginde ulanylýar. Ýani kwarçaga, dalamit taşy, kek taşy, natri sulfat, kömür bular biziň öz ýurdumyzdan üçin edilýär. Bizim şu duran ýerimizde kärhananyň dizaýny önümçilik bölümi. Bu ýerde ýanky belläp geçişme diýäli garlyp taýýar edilen çyýmalar şu aýny eridiji pejine berilýär. Aýny eridiji pejine deň derejede aýny erigin taýýarlanylyp, ýani wanny erigine geçse o ýerde de altdan kömekçi enzamlaryň kömegi bilen aýny erigine galyňlyk we iň berilýär. Şeýdip hem taýýar bolan aýny lentamy sowatma bölegine gelip o ýerde deň derejede sowadylyp taplanylýar. Sonra ketin meydançatyna gelip ona şu görüşümi diýär, şu ketin meydançaty, bu ketin meydançatyna da aýnalary şu müşterilerin isleglerine laýyklykda, ýani şol isleglerine görä dürli ölçeklerde aýny önümler ketilýär. Müşterilerin isleglerine göre, ha? O müşterilerin isleglerine görä dürli ölçeklerde aýny önümler ketilýär. Onuň aýny ýani ketilip taýýar edilen aýny önümler bilen şu ýerde ýerleşen amma uradylýar. Maral türkmen aýny önümler kärhanasynda öndürilen aýny we aýny önümler diňe içerki bazarlarda da, daşarky bazarlarda da giňden tanalýar biz bilýär. Haýsy ýurtlara eksport edýän şolar barada da görüňler aýtamaň. Dogry belediňiz şunar şu türkmen aýnasy diňe bir içerki bazarlarda tanalman, ýani biziň öz içerki tarpejilerimizden daşarky bazarlara hem eksport edilýär bu ýurtlar. Gazagystan, Özbegistan, Täjikistan, Azerbaýjan ýaly Owganistan ýaly döwletleri aýny önümleri ýygy giderli uradylyp durulýar. Maral kärhana näçe möçörde aýnany öndürmek mümkinçiligi bar. Şu taslama kuwatlygyna laýyklykda dizaýny önümini 7.200.000 metr aýna öndürmäne mümkinçiligi bar. Türkmen aýny önümleri kärhanasynyň hünärmenleri önümüň täze görnüşlerini özleşdirýärler. Renkli önümü öndürmekde renkleyici madde hükmünü aýna ýasaýjylar demir we kobalt oksidini ulanýarlar. Bu molekular renkleyiciler aýna massasyna goşulan soň dol garlyp gidýär. Çüýşe gaplar öndürilen ýerine dorup çüýşe gaplary 40-dan gowrak görnüşler öndürilýär. Dogry bar. Dogry belýäňizler şu gaplyk çüýşe önümçilik bölüminde bir gece günüň dowamynda 50 tonna gaplyk çüýşe önümlerini öndürmäne mümkinçiligi bar. Gaplyk çüýşe önümçilik bölüminde 100 ml-den 1 litre çenli dürli görnüşli, dürli gowrumdaky gaplyk çüýşe önümleri öndürilýär. Ýani ýurdumyzyň ada kenaty üçin ýetlenen çireli meweleri gaplama üçin gazandyrylan suwlary gaplama üçin bulardan başga da göpe bakça önümlerini gaplama üçin dürli ölçeklerdäki ýani 480 ml-den 1 litre çenli şular ýaly dürli görnüşde dürli gowrumdaky gaplyk şişe önümleri öndürilýär. Ýani gaplyk şişe önümleriniň bir artykmaçlygy bar. Bunuň içine gaplanan önüm uzak wagtlap özüniň durkuny ýitirmän, kilini ýitirmän saklaýar. Gaplyk şişe önümi şoňa okuýply bolýar. Önümi uzak wagtlap durkuny ýitirmän saklamaga. Hemen bir gaplyk şişe önüm ekologiýa taýdandyr arasda önüm bolup durýar. Kärhanamyzda öndürilen gaplyk şişe önümlerine, banka önümlerine şu çerki bazarda isleg örenken başda kärhana açylaýan döwründe bir 15 görnüşli şişe önümleri öndürilýärdi. Häzir bularyň sany 40-dan geçdi. O ýanky belleşine däl 40-dan geçdi bularyň sany.
barka isleň artmagy bilen kärhananyň hünärmenleri tarapyndan täze çüşe önümleriniň görnüşlerini öndürmäne mümkinçiligi bar. Türkmen hünärmenleri tarapyndan ýagny çyzygylar taýýarlanýar, täze görnüşli gaply çüşe önümlerini geljekde hem öndürmäni meýilleşdirýär. Ululuğu, kiçiligi buyurmalara göre doğrudan ifleýlerine göre buyurmalara. Size işlemede ulu üstünlükler arzu edýär. Anha bu görnüşleriniz bolsa gaplyk çüşe önümçiligi boýunça alınıp barlayan işler. Bu ýerde çüşe gaplaryň durly görnüşleri öňürler. Bu bölümde ýylyň dowamyny 14400 tonna durly görnüşdäki çüşe gaplar öňürmäge niýetlenenini bellemek gerek. 100 ml-den 1000 ml çenli gaplyk çüşe öňürmäge mümkinçilik berýän enjamlaryň hyzmatyndan ören netijeli peýdalanýar. Olar içerki bazarlarda uly islege eýe bolýar. Döwlet kärhanalaryň we Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzalarynyň buyurmasy boýunça önümler ýygyderli taýýarlanýar. Berdengi harit nişanly mineral suwlary öňürýän kärhana üçin çüşe gaplarynyň hem şu ýerde öňürlenini aýratyn bellerliklidir. Bundan başga da azyk senagatyna şol sanyna gaýtadan işleýän senagata degişli gaplama önümleri öňürýän kärhanalar üçin taýýarlanýan durly ölçeğdäki çüşe gaplary diňe bir berkligi bilen näl, gerişikligi bilen hem ünsü çekýär. Mehman tamaşaçylar ýaňam bellep geçişmediýär. Biziň häzirki duran ýerimiz Aýnany senagat taýdan gaýtadan işleýän bölümi diýdik. Bu bölümde esasen laminirlenen, taplanan, örtük görnüşli aýnalar, aýna gap görnüşli hemde aýna paket görnüşli önümler öňürilýär we bu önümleriň galynlygy, ölçegi, buyurjynyň islegi göz öňüne tutulýar. Esasen azyk we lukmançylyk senagatlar üçin durly görnüşleri öňürilýär. Mehmanlar bizim guduran yerimiz Aýnany senagat taýdan gaýtadan işleýän bölümdir. Bu bölümde bir ýylda 1 milyon iğne metre barabar Aýnany tozanlama esasynda renklemek mümkinçiligine eýedir. Aýnany molekular usulla renklemekden başga da kärhanada iyon plazma arkaly magnetron renk sepmek usuly da ulanylýar. Bu bolsa önümüň ýüzüne alumin, kümüş, titan, nikel, krom ýaly durly metallaryň magnetronunu ulanyp örtük örtmek bilen gök, ýaşyl, kümüşsow, altynsow hemde beýleki renkli önümleri çykarmaga mümkinçilik berýär. Ine görüşmek ýaly bu enjam, taplama enjamy bu. Enjamy bir ýylyň dowamyny 300.000 iğne metr aýnany taplamany ukyply. Ine görýän aýnalarymyz bolsa, ýürüt taplanýan enjamy iberler we taplanýar. Aýnalar ýürüt taplama enjamyndan çykdy we taplanan görnüşe geldi. Aýna öňürýän iri desha ýylla dur aýnanyň 7,12 milyon iğne metrini, tanýyrlanan aýnanyň 1 milyon iğne metrini, taplanan aýnanyň 300.000 iğne metrini, laminirlanan aýnanyň 100.000 iğne metrini we aýna paketleriniň 400.000 iğne metrini öňürmäge ukyplydyr. Mehman tamaşaçylar, önüme çenli gepleşimi siziň bilen dowam edýär. Görüşüňiz ýaly taýýar aýna önümleriň ýanyna ýerleşýär. Bu taýýar aýna önümleri bu kärhanada öňürilýän aýna önümleri diňe azyk haritler üçin hem ýurdumyzda alınıp barlayan guruluşlar üçin hem bir näçe aýna önümleri öňürilýär. Hemde bu aýna taýýar aýna önümleri içerki bazarlamada giňden ulanylýar. Mehman tamaşaçylar, aýna we aýna önümleriniň taýýarlanyşy, önüme çenli şekillenmede şulardan ibaret size ýetirmek isleýän maglumatlarymyz hem şulardan ibaret. Bize gepleşimide ýakyndan ýardam beren Türkmen aýna önümleri öňürýän kärhanamyzda köp sagyrtynymyz aýdýas, olara işlerini uly üstünlikler arzu edýäs we önüme çenli gepleşimiziň bu edeki sanyny geçirip gutarýas. Biz köp wagtly hoşlaşamyzok sebäbi Türkmen portal hemişe online. Indiki sanymyzda görüşýänçä hoş sag bolun.